Bir jemgyýeti gurulan ýaňky jumhuriýeti o halk her bir ýaňky watandaşy jumhuriýetiň bir paýdary. Bizem paýdar bolmaly ine Türkmenistanda şol jumhuriýet ortadan ýalan bilen çüýredilmedik bolsa hemmämiz jumhuriýetimiziň watanymyzyň paýdary. Ýer asty, ýer üsti, howadaky, tebigatdaky hemme baýlyklaryň paýdarlary bolmalylar. Şu wagt nämesi biz tomaşaçysy käbirimiz. Käbirimiz biziň paýymyz başga bir ýerlerde düşüpdir diýip, biri Amerikadan çykýar, şo taýda paýyny gözläp ýör, biri Türkiýede, ýene beýlekileri Germaniýada, Orsýetde.